Göz degmeginden nädip goranmaly musurman doganlar? Ymmatyna göz degmeginiň hakdygyny habar beren Pygamberimiz Muhammet sallallahu aleýhi we sellem bize bundan nähili goranmalydygyny hem aýtman goýmady. We bundan halas bolmak üçin özümiz nähili gözden goramalydygyny goramalydygyny bize aýtman goýmady, öwretmän goýmady, bize öwretdi. Gözden dilden goranmak üçin näme etmelidigini, näme näme dogalar okamalydygyny, haýsy süreleri okamalydygyny Pygamberimiz Muhammet sallallahu aleýhi we sellem bize öwretdi. Şol nesihatlardan biri musurman doganlar Aýşe enemiz tarapyndan habar berilýär, Ibn Maje Hakim hadys kitaplarynda geçýär, Pygamberimiz Muhammet sallallahu aleýhi we sellem şeýle diýdi, Istaizu billahi taala minel aýn fe innel aýne hak. Göz degmegi, göz degmeginden Allaha sygynyň, çünki göz degmegi hakykatdyr. Birinji nesihaty näme boldy Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellemiň şu hadysda? Göz degmeginden Allatagalaga sygynyň. Musurman adam hemişe darlykda we giňlikde, her ýagdaýda, darda bolsun, giňde bolsun, rahat ýagdaýda bolsun, bir kyn ýagdaýa sezewar bolsun, başyna bir näme iş düşsün, başyna nähili kynçylyk gelsin, hassa bolsun, ýa bolmasa bir garyplyk bolsun, ýa şuňa meňzeş başyna näme gelse gelsin, musurman adam her ýagdaýda, Her işinde bir Allatagalaga sygynmaly, bir Allatagaladan pena soramaly, bir Allatagalaga näme doga-dileg edip gezmeli. We Pygamberimiz sallallahu aleýhi wesellem hem şu hadysynda gözden-dilden goranmak üçin näme diýdi? Istaizu billahi taala minel aýn, fe innel aýn hak. Göz degmeginden Allatagalaga sygynyň, Allatagaladan gorag diläň, çünki göz degmegi hakykatdyr diýdi. Diýmek, musulman doganlar, gözden-dilden goranjak bolsak, birinji bilen näme etmeli eken? Allatagalaga sygynmaly, Allatagalaga doga-dileg etmeli, Eý, Robbum, eý, bar Hudaýa, eý, Allatagala, meni näme gözden-dilden, bela-beterden, meni we çagamy, malymy, mülkümi näme gözden-dilden, ýaman adamlaryň gözünden, hasatçylaryň näme hasadyndan, gözden-dilden bizi gora, özüň bizi näme pena, özüň bize pena ber, özüň bizi näme şu zatlardan, Hawa, aman et diýip näme Allatagalaga sygynyp gezmeli eken. We ýene-de Aýşe enemizden habar berilýär, An Aýşe radiyallahu anha kana Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem ya'muruni an astarqiya min al-ayn. Rawahu Muslim. Sahih Muslimde geçýär, Aýşe enemiz aýdýar, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem diýýär, göz degmeginden diýýär, rukýe doga-dileg etmegimi maňa diýýär buýrardy diýip aýdýar. Ýani Pygamberimiz Aýşe radiyallahu anha enemize nämäni öwredýän eken? Göz degmeginden rukýe et diýen eken. Rukýe näme? Kuran we sünnetde geçen doga-dilegleri okap Allah Tagaladan dileg etmek, Allaha sygynmak. Hawa diýmek näme eken? Gözden dilden goranjak bolsak Allah Tagalaga ýalbarmaly, Allah Tagalaga sygynmaly. We bundan başga-da Doga-dileg, ýörite öwredilen doga-dilegler bar. Hadys kitaplarynda doga-dilegler barada gelen kitaplarda bar. Gözden-dilden goranmak üçin we çagalarymyzy gözden-dilden goramak üçin ýörite okalmaly doga-dilegler bar. Şolardan biri, An Ibn Abbas radiyallahu anhu kal, Kana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem yuawwizul Hasana wal Huseyna Yekul, U'idhukuma bi kelimatillahi tammati min kulli şeýtanin we hammeh we min kulli aýnin lammeh. We yekulu hakaza kana Ibrahim aleýhissalam yuawwizu Ishaka we Ismaile aleýhimussalam. Ahrajahu Tirmizi we kale hadisun hasanun sahih. We Ibn Abbasdan rowaýat edilýär bu hadys. We Tirmizi hadys kitabynda gelýär, Tirmizi rahimahullahyň kitabynda gelýär we Tirmizi rahimahullah bu hadysa hasan sahyh diýip aýdýar. Şonda Ibn Abbas aýdýar, Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem diýýär, Hasan we Huseýn üçin Allah Tagala doga-dileg edip şeýle diýerdi diýýär. U'izukuma bi kelimatillahi tammati min kulli şeýtanin we hammatin we min kulli aýnin lamma. Sizi şeýtanyň we mör-möjekleriň şerinden, gözden-dilden Allatagalaň päk sözlerine sygyndyrýaryn diýip näme Hasan we Huseýne agtyklaryna Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem şeýdip dileg edendigini sahaba bize habar berýär. We yzyndanam Pygamberimiz şeýle diýerdi diýýär. We Ybraýym pygamber hem ogullary Ismaýyl we Ishaga şeýdip Allaha sygyndyryp doga-dileg ederdi diýýär. Diýmek, şu doga-dileg tä pygamberleriň atasy bolan näme Ybraýym aleýhissalamdan gelýär gelýän doga-dileg eken. Şolar hem näme öz öwlatlaryna, bala-çagalaryna gözden-dilden goramak üçin Allatagalaga şu dogany edip, şolary Allatagala sygyndyrýan ekenler. We Muhammet sallallahu aleýhi we sellem ahyrky pygamber bolan pygamberimiz hem agtyklaryna şo görnüşde näme doga-dileg edip, Gözden-dilden, şeýtandan we mör-möjeklerden agtyklaryny Allatagala sygyndyrýan eken, Allatagaladan pena, gorag dileýän eken. Biz hem musulman doganlar Pygamberimiziň sünnetine eýerip, Pygamberimiziň tabşyrygyna eýerip, Pygamberimizi görelde alyp, eger özümizi, malymyzy, çagamyzy näme gözden-dilden gorajak bolsak, şu doga-dilegleri öwrenip, şu doga-dilegleri etmeli çagalarymyza. Gözden-dilden Allahym bizi gora diýip näme şu doga-dilegleri ýat tutmaly. Ýat tutup bilmeseň ýat tutýançaň öz diliň bilen aýdybermeli. Eý Allahym bizi gözden-dilden gora, biz saňa sygynýas. Özüň bize näme pena ber. Özüň senden başga bizi gorajak ýokdur diýip näme öz bilýänje sözleň bilen Allah Tagala sygynyp, Allah Tagaladan dileg etmeli musurman doganlar. We bundan daşgary hem musurman doganlar gözden dilden, umumynda jadydan we şuňa meňzeş zatlardan goranjak bolsak köpräk Fatiha, Aýetül Kürsi, Ihlas, Felak, Nas sürelerini köpräk okap durmaly. Ine şul zatlaryň Şu zatlaryň umumynda Kuranyň özi bir Kurany Kerimiň özi bir şypa, hususanam hususanam şul ýaňky agzan sürelerimizi we aýatlary okamaklyk barada ýörite hadyslar gelen. Şonuň üçin däme şulary okap Allah Tagalaga sygynmaly. Şulary okap Allah Tagalaga sygynmaly we Allah Tagaladan dileg etmeli we Allah Tagaladan pena dilemeli.